iklim fadia bu halk çürük bolanok yakmalı diye täze nesil bilen döretmeli, täze nesil bilen işlemeli diye ve şol sanda onluklar döretmeli diye, yüzlükler döretmeli ve şolunmaya hareket etmeli diye. Nähil seredýäňiz? Bizim halk çürük mi, işe yaramaz mı? Şol täze nesile döretmelimi, täze neslin döremeğine garaşmalymı? Siz nähil baka berýäňiz? Bir bir akmak adamın diýjek sözi. Bir halka utanmany şu ýaşy bilen halk şey diýip. Bir adam diýip başga da. Taparaga näme üçin halky ýakmaly? Ol şol bir psikologik travma alan, şol üçin hiç ýatdan çykaryp bilen halk şeýle gıýryp oty, o halky özüne düşman bil. Muhammed ağa, emma dünya iklim del onu goldan yanında kemine de var, onun soyunu fan var. Yine bir sany adamlar işleşýän adamlar şoň ulalaşýarlar da şonuň bilen. Ulalaşýar diýip aýdy bilmeýän. Sebäbi bir zat bähäde men aýdy. Men Kalmuradyň gurrunyny aýratjak bolýar. O deme kemini o başga gur. Häzir men aýdy näil inşallah berde. Iklimov Türkmenistandan gaçandan soň tuttular, bastılar. Bu ondan dine politiski ubeji şalıp özüne bir degmesiz neme billi Avropa kaçıp geldi. Şu gelenden sonra şu hiç vakt aktivni siyasi iş alıp baran adam der. Hiç kim bilen onuşmadı. On kellesine devlet dolandırışan başkaça, on niyetten başkaça. On eline pulu var. Eğer bolsa dine men özüm bolayım, hem mekiş bana hizmet ettim, men eye çıkayım. Haçanım göz yetirdi. Şu bolmacağına ondan bir tertimize düşüp başladı. Şol için men onu eyyem ayırdım. Başka tür. Yöne Kalmurada başka da adaşıyım. Kalmurad iki dünyanın avareti. Kalmurad otada şolara koşuluştu. İndi ne edeceğini bilen. Şol için yürüytü öz kanalını taklav oti. Şol üstü bilen bir tavır yurdun için ne problemanı hiç aydın özün koşut yer. Kalmurad ruhun zaten olabilen tapavut. Yöne Kalmurad akmaklık edip şolun için notu. Şeyittirmem öz yurdunu dönüklük et. Ben şey arkayın aydı bilen. Kalmuradın biraz gayreti olsa, namusu olsa, vicdanı olsa Kalmurad'da aytmalı şolun yüzüne. Siz bir dere kalkı oynayıp oturma. Öne çıkan adama siz bir dere töhmet yüklep oturman değil mi? Men Kalmurad'ı kovtanıya. Muhammed ağa siz aýdýaňyz iklim beýle adam Kalmurad başga çarak beýdimek bilen siz olan arasında çok atçak bolaňyz ýokmy? Yo näme üçin çöp atjak bolýar? Men realnysty aýtýar. Olar näme aýratjak çöp atmaklyk de, men realnysty aýtýar. Şol üçin hem Kalmurad şolun köp nemelerine gatnaşatan gelen. Görünüp durar. Şu gepleşik alıp bararlarına da görünüp dur. Bizin analiz berýär. Görüp otyga adamdan paketini. Muhammed ağa, şol nähil derecede realny bir günde hem adam toplanışıp şu onluklar, yüzlükler çıkıp hökmeli çalışmak. Ve ol biderek tatiyana, ol biderek yöne toplayıp şuları güymeme için, Kalmurad güymeme için KGB'nin tapandağını kemine. Kemine şu tadı, görüyte KGB'den pulanıya, görüyte şu tadı oturdurlu, işem şu ikisine terede oturma. Suyun facia, hani toplanın onluklar özünün döredin diye de, döredip bolýarmy şu onluklar, yüzlükler. Şonu var ha, taparağa aýtýan nädir? Onlukla değil. Onu Kalmurad'ı güymeme için aýtdylar. Kalmurad'ım şu bilen halkı güymejek bolýar. Yalan da biderek adam. Bokunu yerli diye.